Kiev'in merkezinde aktivistler McDonald's naharhanatynyň öňünde aksiýa geçirip, ortiýetiň önümlerini satýan kärhanalary boykot etmäge çağırş etdiler. Garşylyk atly hereketiň guramaçylary şeýle-de Belarusyň harytlaryny we Ermenistanyň çakyryny hem konýagyny boykot etmäge çağırış bilen ýüzlenjekdigini hem aýtdylar we agdalan bu ýurdyň ortiýetiň Krymy anneksiýa etmegine goldaw bildirenligini bellädiler. Kırgızstanyň Demirgadygyndaky Talas regionunda polisiýanyň protestçiler bilen çaknyşygynda 2 sany polisiýa wekili ketilhana düşdi we ýene 17 adam yaralandy. Bu ýerde 150 çemeti adam yerli altyn käniniň işledilmegini bes etmegi talap edip 3 aprelde Kırgızstanyň we Gazagstanyň arasyndaky ýoly böwetledi. Pakistanyň Demirgadygyndaky Peşawar şäherinde gözü kör ýaş adamlar özlerine pul kömeginiň berilmegini we özleriniň iş bilen üpçün edilmegini hökümetten talap etdiler. Protestçiler bu talabyna jogap berilmese öz çykyşlaryny paýtaxt Islamabadda hem geçirjekdiklerini aýtdylar. Täjikistanda ýaş gyzlaryň milli futbol komandasy Sri Lankadan ýurduna gaýdyp bardy. Olar Günorta we Merkezi Aziýa çempionatynda 4-nji ýer eýlediler. Täjikistan Sri Lankany we Bhutany ýeňdi, emma Irandan, Hindistandan we Nepaldan ýeňildi. Sportçy gyzlaryň ençemesi özleriniň milli däp desurlara erýän täjik jemgyýetinde sporta gatnaşmak hukugy ugrunda göreşýändiklerini aýdýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış boldunuz.